Hoşlaşık günü. Bugün gidiyen mi sen? Nereye gidiyorsun? Sormay. Sene bana aytma. Sen baran yerinde bolgun mehriban. Hiç haçan hiç vakt beyda kaytma. Samsık görünlemi yatlama menin. Yazgıdımda samsıklığıma qaların her demimde yatla bolmalı ölün. Sonku demde seni küysep ölürün. Beren yağlığımı hükman orangun. Görküne görk koşar, gödel bolarsın. Başkanın törünü bolsaňam gelin. Yüregimde gıyzlığına qalarsın. Anha, senin hovliňyňda öwrülli, owadan bedelengen alşymaşyn. Men welin şäretsiz, akbalym bagly, gursakda hesretim, gözümde ýaşym. Her gün senin köçeňizden gatnardım. Uzaktan görsemem, maňa bagtdy. Bir gün görsem, enşi aýlap görmezdim. Şoşogazy baktam, men üçin gatdy. Inni o günlerim tarihda galdy. Gelnejeňem inni aşy söz diýmez. Sen gat görmegin aýtsam bir zady. Hiç kim seni men söýüşümçe söýmez.